Gepleýär Azatlyk radiosu eferde habarlar gündeligi bilen men ýokşan Nurwan. Türkmen häkimiýetler awtoulag eýleriniň hukuklaryny edenetlikli çäklendirmegi dowam etdirýärler diýip Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan lewaply sürüj aýdýar. 2000-nji ýylyň zawoddan çykan awtomobilleriň eýlerinden bir aýlap 1 sentýabrdan 1 oktýabra çenli ýol hereketine girmelilik hakyny dilhatar ýarlar diýip adynyň aýdylmalygyny soran lewaply awtoulag eýesi aýtdy. Ol bu çäklendirmäniň gara ýa goýy renkli maşinlara garşy girdilen çäklendirmede hem bolşýaly kanuny esasynyň ýokdugyny aýdýar. Aýdylmagyna görä häkimiýetler teknik gözegçilikden geçen garrulawlar wagtlaýyn gadagan etmekleriniň sebäbini düşündirmeýärler. Lewapda adamlaryň tas 90% köni awtoulaglar bolanýar. Köp adamyň täze maşina almagy ýagdaýy ýok diýip radio bilen söhbetdeş bolan 60 ýaşly lewaply aýtdy. Biz harap bolan ýollarda könülen ulaglary bezerip emelläp geregmede ýaradyp zordan gün görýäris. Häzir işiňe maşinly ýetişden hem zor bolýar. Uran urunda awtoulag gerek. Döwletiň jemgyýetçilik transporty owa şäher arasynda däl, welaýet merkezinde hem talaby ödemeýär. Awtobus gatnawlary gaty yaramaz diýip adynyň aýdylmalygyny soran ýaşaýjy sözüniň üstüne ýetirdi. Raýat aktivisti Nur Muhammed Hanawyň pikirçe Türkmenistanyň raýatlaryň awtoulag ulanmaklaryna girdilen çäklendirmeler diňe halka ziýan ýetirmek üçin edilýän işemeň diýär. Ne komşu İran alıp görsek, yani Hindistan alıp görsek, maşinler yönü yama, könü, şolaran bu sürpüyor, ulanpıyor, şolara azar veren adam yok. Deyip Türkmenistanyň Ozalky ilçesi Hanaw Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Türkmenistanyň hususy awtoulaglar babatda girdilen gadaganlyklara diňe döwlet tarapyndan gollanýan korrupsiýa, polisiýa raýatlara jerime salmagy tutaryk görmek üçin oýlanyp tapylan çäre hökmüne garaýanlar hem az däl. Bu pikirdäki synçylar awtoulag eýlerine salynýan jerimäniň diňe döwlet gazanasyna gitmän eýsem resmiýleriň käbiriniň jübüsini doldurmagy hem hyzmat edýändigini aýdýarlar. Aşgabatyň döwlet dukanlarynda ýene-de towuk ýumurtgasynyň gytçylygy dowam edýär. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysynyň sözlerine görä, şuňlar ýumurtga satuwda bolmasa-da alyjylar gyt harydyň gelmegine garaşyp dukanlaryň öňünde ýygnanmagyny dowam etdirýärler. Dukanlarda ýene-de satuwda ýumurtga ýok. Şu akşam Mahtymgoly şaý ýolundaky desse döwlet dukanynda ýumurtganyň satyljagy barada habar ýaýrady. Adamlar gysga wagtda üýüşip nowata durup başladylar. Şol wagtda polisiýa gelip ýygnanmazlygy talep etdi we Amerikanyň göze ilmezligi üçin adamlaryň daşrak ýerde garaşmagyny sorady. Emma ýumurtga getirilmedi diýip habarçymyz paýtagtda bolan ýagdaýlaryň biri barada 29-njy awgustda habar berdi. Azatlyk radiosyna gowşan videoda Aşgabatyň döwlet dukanlarynyň biriniň öňünde onlarça adam gece akşama çenli dukanyň öňünde nowata durup garaşýarlar. Paýtagtdaky habarçylarymyzyň biriniň sözlerine görä polisiýanyň dargamak talabyna garamazdan adamlar dukanyň ýapylmagyndan soň hem nowatda garaşmagyny dowam etdiripdir. Adamlar akşam saat 10:30-da çenli garaşdylar, soň dargadylar. Emma nowatda duran adamlar öz nägileligini ma'lum etdiler. Näme üçin biz Owganstana insan perwer kömegi hökmünde adygy şol sandy ýumurtgany ýiberýäris, özlerimizi bol söpçün edip bilmeýäris diýip bu nowatda duran habarçymyz aýtdy. Türkmenistanda ýumurtga gytçylygy aprel aýynda güýçlenipdi. Şondan beri döwlet dukanlarynda ýumurtga çäkli san bilen diňe ertirlerine satyldy. Şuňlar welaýetlaryň ýaşaýjylary un gytçylygyndan kösenýärler. Azatlyk radiosynyň Marydaky habarçysynyň 29-njy awgustda aýtmagyna görä, şuňlar döwlet dukanlarynda un satylyp başlan wadyny gutaryp galýar, bazarlarda gymmatlaýar. Maryda welaýetinde un gymmatlap başlady geçen hepde hususiýetçiler bir haltasyny 100 manada satan bolsalar, eýem şu gün ol 140 manada çenli gymmatlady. Döwlet dukanlarynda aýdyşlaryna görä, olara hepdäniň dowamında 40-50 halta un ýeler. Şonuň üçin ol hemme ýetmeýär. Köpçülük hususiýetçilerden satyn almaly bolýar diýip habarçymyz aýtdy. Şeýle onuň sözlerine görä regionda un gytçylygynyň uzak wagtlap saklanýan wagtynda mümkinçilik bolan maşgalalar uny kimse özi kimse satuw üçin ätýaşdan satyn alyp goýmagy synançýarlar. Unyň bolmajagy barada geçen hepde de gurrun ýaýrady. Käbir maşgalalar 20-30 halta uny satyn alyp goýdular. Indi bolsa hususiýetçilerde de un gytaldy. Uny ätýaş üçin satyn alyp bilmedik maşgalalar bir-birinden uny kardalýarlar we döwlet dukanlaryndan alan soň gaýtarjagyny wada berýärler diýip habar gurrun berýär. Maryda çürtüm we ýygym üçin büdjet işgärlerinden pul ýygnalýar.
plany ilkinji bolup ahylda bolmaly edildi. Türkmenistanda girişilýän paýta ýygym möhümini häkimiýetleriň raýatlardan hususan büdjet işgärlerinden paýta önümçiligini değişli dilden edýän goşmaça talaplary hassa güýçlenýär. 29 awgustda Azatlyk radiosynyň Maryda welaýatynyň habarçysy büdjet işgärlerinden edilýän talaplar barada maglumat berdi. Onuň tasdiklamagyna görä welaýatyň döwlet edara kärhanalary gowaçanyň çürtüm işleri hemde paýta ýygym üçin işgärlerine salgys salýar. Maryda welaýatynyň büdjet işgärlerinden gowaçanyň çürtüm işleri üçin 15 manatdan we paýta üçin 20 manatdan pul ýygnalýarlar diýip Maryda habarçymyz habar berýär. Döwlet edara kärhanalary ýygnalýan pullary ýygyma ýa-da çürtüme hakyna tutma adam iýberýänliklerini aýdyp düşündirýärler. Habarçynyň maglumatyna görä işgärlerinden pul ýygnalýan her bir edara çürtüm işleri üçin gowaçy meýdanlaryna 5-6 adam, paýta ýygym üçin 10 adam hakyna tutup iýberýänliklerini aýdyp pul çöpleýär. Bu ýyl Türkmenistanyň kärenetçileriň döwlet bilen baglaşylan şertname esasyny öndürýän paýta hasylynyň töweregindäki mejbury çäreler paýtanyň ýygylýan döwründen has öňe gowaça çürtmek döwrüne süýşipdi. Azatlyk radiosynyň gowaça çürtümine hemde paýta ýygymy değişli büdjet işgärlerinden dilden görkezme esasyny alynýan tölegler barada Türkmenistanyň bilim ministrliginden maglumat almak synaşygy başa barmady.